Şu günler Türkmenistan'ın Novat'taki paýta mewsimi dowam edýär. Ýöne Lewap welaýatynyň çärji we etrabyna gowçular ýaňy güllerini açyp inni körege durýar. Muňa garamazdan etrap resmiýetleri büdjet işgärlerinden düzülen ýygymçy güýjüni güýçlendirmegi, hatda medisina işgärlerini hem paýta meýdanlaryna mobilizlemek boýunça taýýarlyk görýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2-nji sentýabrda habar berdi. Ol çärji we etrabynyň gowçu meýdanlaryna paýtanyň bu ýyl giç ýetişmegine sebäp bolan faktorlary öwrenli. Apreliň ahyrlaryna ýurdun günnägör sebitlerine turan harasat çärjiwin gowçu meýdanlaryny zaýalady. Efirde atlarynyň tutulmazlygyny soran ýerli ençeme kärenneçi bilen gurrundaş bolan habarçynyň sözlerine görä, zaýa bolan gowçu meýdanlary sökülip gowçular täzeden ekildi. Ýöne diňe bir gedek däl kärenneçleriň aýtmagyna görä 3 gedek sökülip ekilen gowçu meýdanlary hem bar. Kärenneçler diňe bir 27-nji aprelde turan helakçylikli tupanyň näleýsem onun ýygyany ýagan güýçlü ýagyşlaryň hem ekin meýdanlaryna agyr ziýan ýetirenligini aýdýarlar. Ýagyş ekin meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny hem üýtgetdi diýip bir oba hojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen özleri gurrundaşlykda aýtdy. Çärji we etrapy Türkmenistanyň günnägörüne Özbegistan bilen ara çäkleşýän Fara we etrapy bilen Türkmenawa şäheriniň arasyna Amy deryanyň boýuna ýerleşýär. Ýatdasak apreliň ahyrlaryna ýurdun günnägör sebitlerine turan helakçylikli harasatyň ýygyany Amy deryanyň suwunyň joşmanyň netijesinde onuň kenaryna ýerleşýän bir näçe obany sil suwlary hem basdy. Hatta yerli ýaşaýjylaryň ençemesi wagtlaýyn öýlerini terk etmeli boldy. 23-nji ýulynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çärji we etrabynyň häkimi Jumanazar Maşaripowa wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde öýberen kemçilikleri üçin bir käýinç yglan etdi. Şonu döwlet medeniýeti prezidentiň beýleki käbir etraplar bilen bir hatarda çärji we etrabynyň ekin meýdanlaryndan bol hasyl ösdürip ýetişdirmegiň guramaçylyk işlerinden nägile bolanlygyny habar berdi. Habarçynyň geçiren öwlerine görä çärji we etrabyny gowçu meýdanlary 3-nji gedek tökülip täzeden ekilenne tohumlyk çygy tökmünde Türkmenawadyň gowçu çygydynyň paýta ýagyny öndürýän zawodynyň çygy malynyň peýdalanypdyr. 3-nji gedek ekilen çygy tohumyny Türkmenawadyň ýag zawodundan aldylar. Ol ýerde paýta ýagy üçin önümçiligi goýup berilmeli çygydy tohumlyk üçin ulanýar. Şol sebäpden Türkmenawad ýag zawody iýun aýyna önümçiligi togtatdy we şonu paýta ýagynyň raýatlary satylmagy bes edildi diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýatdasak meselem Azatlyk radiosy iýul aýyna Lewap welaýatynyň Darganaty etrabyny hökümet tarapyndan döwlet dukanlaryna satylmaly arasalanmadyk ösümlük ýagynyň maý aýynyň ahyrlaryndan bäri satylmaýanlygyny habar beripdi. Darganaty etrabynyň döwlet dukanlaryna tom saýlaryna ýagytçylygynyň emele gelmegi bilen Türkmenawadyň ýag zawoduny önümçiligi degişli gowçu çygydynyň ekiş üçin ulanylmagynyň arasyna ara baglanşygyň bardygyny ýa-da ýokdugyny Azatlyk anyklamak häzirlikçe başartmady. Galy berse-de ýag önümçiligini degişli çygyt tohumynyň ekiş üçin ulanylmagy barada Azatlyk radiosynyň Türkmenawadyň ösümlük ýag kärhanasyndan kommentariýa almak synanşygy netije bermedi. Bu kärhana Türkmenistanyň oba hojalyk we daşky gurşuwy goramak ministrligine degişlidir. Çärji we etrabyny gowçu ýaňy gülläp inni körege duranna bolsa, etrap resmiýetleri paýta ýygym üçin büdjet işgärlerinden düzülen ýygymçy güýjüni hasly güýçlendirmäge taýýarlyk görýär. Koronavirus pandemiýasynyň fonunda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ençeme medisina işgäri 9-njy sentýabrdan başlap medisina işgärleri hem mejbury paýta ýygymyna alınıp gidiler diýdi. Ol bu ýylyň paýta mewsüminde medisina işgärleriniň hini ýygyma çekilmänligini aýtdy. Lewap welaýaty boýunça paýta ýygymyna resmi taýdan 9-njy sentýabrda girişilýär. Habarçymyz welaýatyň çägine bilim we jemaat hojalygynyň işgärleriniň eýýän paýta ýygymyna mejbury ýagdaýda çekilip başlananyny habar berdi. Bu ýyl Lewaply paýtaçylaryň öňüne döwlet harmanyna 320 000 tonna paýta tapşyrmak wezipesi goýuldy. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta önümçiligine mejbury zähmetden peýdalanmagyny ýyllar boýu tankyd edip gelýär.